Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 54-lenji kysmatynda karar tapyp durus. Öten kysmatda hem beýan etdik. Kabileýe Beni Kaýnuka ýahudlar o ýerde zindegi etýotular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen ähd-u paýmanyny düwmek üçin her bir şeraratdan el tartan ýokdy. Hatda andaza şuňa geldi, musulmanlaryň bir aýaly sawda edip ýömpüllän ony biizzet etdiler we bir musulmany şehit etdiler. Ana şunýan halatlar boldy, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň sabry lebriz boldy. Indi sabyr galmady, tahammul galmady. Şehit bolan musulmanyň welileri, iýesi, waryslary Pygamberimiziň ýanyna bardylar. Aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem! Bani Kaýnuka wala meniň oglumy ýa meň inime öldürdiler we bizlere intikam gerek, kysas gerek, siz näme diýersiňiz diýip bular Pygamberimiziň ýanyna bardy. Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň takady indi galmady. Sabyr galmady. Indi boldy şunça garaşdy Ýahuda, şunça ähdu-peýman etdi. Derhalyki dini yslamy kabulem eden ýok, Pygamber Hudany kabulem eden ýok. Çiziki tawtiýa u desise aleýhi yslam bolsa istifadam etýolar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam mujahitlere, jeňjiwlere hemmesine habar berdi. Şemşirleri we esleheleriňizi alyň, Beni Kaýnukanyň kabilesyna tarap, ýaňky galasyna tarap hereket etmeli diýip. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hezreti Abu Lubaba razyýallahu taala anhuny Medinede janyşin goýdular özüne namazlar berip durar ýaly we özi bolsa leşgeri islam bilen Beni Kaýnuka tarap hereket etdiler. Islamyň baýragy gara baýrakdy. Gara baýragy bolsa Hezreti Hamza razyýallahu taala anhunyň eline berdiler. Ana şo boldy ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kabile-i Beni Kaýnukanyň serzeminine, mantykasyna ýetişdi. Beni Kaýnuka wala gördi ki, musulmanlar gelip otyr bulara tarap haşm-u gazap bilen, şemşirleri bar, hemmesi elan etdi elany hatar, galalaryna girdiler, öýlerine girdiler. Galanyň derwezelerini beklediler. Gaýratam ýokdy bularda urşar ýana. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň alynda durar ýana gaýratam ýokdy. Pygamberimiziň gaýratyny, Pygamberimiziň kudratyny, Allahynyň kudratu nizamyny görenti bular Gazwa-i Bedrde, eşdentiler. Ana şo boldy ki, bular baryp, gala gizlendiler, Pygamberimiz aleýhissalam galanyň çar tarapyny muhasara etdi. Bul muhasaranyň özi Şawal aýyň on bäşlenji taryhyndady. Muhasara takryban on bäş günläp dowam etdi. On bäş günläp Pygamberimiz aleýhissalam galanyň daşynda ýatdylar, ne olar çykybilýärdi, ne biri giribilýärdi. Ýagan wakytda, bäzi wakytlarda tirandazy bolup galýardy iki tarapdan, amma gaýrozol on bäş günläp muhasyrada galdylar. Şawalyň on bäşinden ta Zulkadanyň awallenji gününe çile. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam çünki gaýrat görkezende, ýahudlar bildi ki, bizleri musulmanlar goýmaýar. Indi halas bolduk. Içeride azuka-da tökenip barýar, suwam tökenip barýar. Hop, tedawi bolar ýanak dawa-u bu zatlaram tökenip barýar. Indi olaryň ýüreklerine gorky geldi. Olar aýysta Abdylla ibn Ubeý ibn Salul, reisi munafykyn bir aý bolupdy häli musulman bolanam. Gazwa-i Bedrden soň musulman men diýip elan edipdi. Şul Abdylla ibn Ubeýe, reisi munafykyna bular hat iberdiler. Ki bizleri nä rakam bolsa Muhammediň elinden gutar diýip. Ana soň bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam elan edipdi ki, Beni Kaýnukanyň birigini goýmaň jeňjuwlarynyň hemmesini şemşiriň alyndan ötüriň diýip mujahitlere gaýrat görkezipdi. Şo boldy Abdylla ibn Ubeý Pygamberimiziň ýanyna bardy. Aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, munafyklygyny izhar eden ýok. Pygamberimize aşgär onuň munafyklygy. Jibrail aýdyp otyr oňa. Pygamberimiziň ýanyna gelip aýtdy, Ýa Resulallah diýdi. Beni Kaýnuka taýfa bizlere köp kömek eden, hemkarlyk eden, bizleriň gapdalymyzda duran dostlarymyz bar içerde, byradarhanlarymyz bar. Indi bul ynsaf bolmaýar ki hemmesini şemşirden geçirseňiz diýdi. Ne bolar ki bular maaf etseňiz-u, güzeşt etseňiz bir defe diýip Abdullah ibn Ubeý şö diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Mazluma ihanat bolýar bul diýdi. Zaman ki, görýäs musulmanlar bir tarafda bularyň mantykasyna gelip zulum görýär, muşkulat görýär. Indi eger men bu nadide alsam, onda bul insafdan bolarmy diýdi. Abdullah ibn Ubeý Pygamberimiz aleýhissalam bilen hili tartyşdylar, Resulullah aleýhissalam bu taraf garady. Bu taraf garady, Abdullah ibn Ubeý gustahana gelip, Pygamberimiziň ýakasyndan tutdular, zire giýendi, ziresinden tutdy, ýakasyndan tutup tartdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sen Meň ýakam goýber diýdi. Lakin bul aýtdy, Men goýbermeýän. Ýa Resulallah, taýyn ki bulary afw etmeseň ýakaňy goýbermeýän diýdi. Şundanam bilinip otyr munafyklygy. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu piş geldiler, Ýa Resulallah, ijaza beriň ki men muňa sabak görkezeýin. Şunuň imanyna şekim bar diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Ýok diýdi. Hiç zat däl, hiç gepi ýok. Abdylla ibn Ubeý ýakany goýberen ýok. Hullas aýtýar ki, bulary maaf etmeseň, afw etmeseň men goýbermeýän ýakaňy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazreti ýaňky Abdylla ibn Ubeýiň elini silkdiler, ýakasyny aldylar. Alandan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, saý diýdi. Bolýar diýdi. Olam seniň lihazyňa diýdiler. Pygamberimize garaň kança mähriban. Bir aý bolupdy häli musalman bolany, ikilenjäm bolsa pygamberimiziň ýakasyndan tutup oty. Resulullah aleýhissalam aýtdylar ki, saý diýdiler. Seniň şefaatyňy kabul etýän, seniň sefaryşyňy. Amma meniňem şertim bar diýdi. Hoş şert näme? Içerde takryban 400 däne jeňgi zirapuş bar we 300 dänem bizire jeňju bar, 700 däne diýdi. 700 däne urşar ýarak jawan içerde dur galanyň diýdi. Ana indi bularyň hemmesi zirelerini, şemşirlerini, tirkamanlaryny goýsun, göterip bilerýän zadyny götersin-de börden gitsinler diýdi, jalaý watan diýdi. Gaýdyp Beni Kaýnukada birek ýahudam galmasyn, hemmesi ýogalsyn Medinäni terk etsin meň şertim şul diýdi. Abdylla ibn Ubeý aýtdy ki, Ýa Resulallah bu närakam şert diýdi. Buhy bular tabadyr diýdi, ýerleri bar, dükanlary bar, tüjaraty bar. Bu nä rakam diýende pygamberimiz aýtdy, ýa şemşir, ýa jalaý watan, birini kabul et diýdi. Ana şo boldy ki, Abdullah ibn Ubeý bularyň gerdenini halas edenden bir ganymat bildi. Wakyýa şu rakamdy. Ana soň bulara hat iberdi aýtdy ki, sizleriň teklifiňizi kabul etdi pygamberi Huda, amma şerti şul ki, sizler jalaý watan bolduňyz. Gaýdyp bu ýerde ýaşamaň, Beni Kaýnukada bir ýahudam galmasyn diýip hat iberdiler. Gerçi olar içerden çyrpyşyp gördüler, amma ýok. Moýsefitler oýlanyp görse wakyýanam şu rakam ekeni. Mustahygy şemşir bar, mustahyky öldürilmeklik bar. Öldürilenden görä näme üçin gitmiýorlar Medinäni terk edip? Ana soň bular bolsa şemşir-u neýze zatlaryny goýdy, pullaryny kiselerine tykybilenini tykdylar, alybilenini aldylar-da, ana bular jalaýwatan bolup kamilen Beni Kaýnuka kabylany terk etdiler. Galany terk etdiler. Ana musulmanlara, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ketdeken gala galyberdi. Şemşir-u zire galdy, ýerler, jaýdad, ondan soň hurmanyň daragtlary bölkül bolçulyk bolup galdy, musulmanlaryň eline gelip galdy hemme zatlar. Beni Kaýnuka öz şumundan bu zady üstüne getirdi. Ana şu boldy. Kabileý Beni Kaýnuka mükemmel Medineden haryj bolup serzemini Şama gitdiler. Hezreti Omar razyýallahu taala anhuň zamanynda-da Şam serzemindenem kowuldy-da Rum serzemine gitdiler. Ruma bardylar. Ana soň Ruma gidenden soň bular aýysta-aýysta Hezreti Osmanyň zamanynda dubara fitnäni Medinä getirdi. Fitne geldi Medinä. Ana şo boldy aýysta gidip-gidip Hezreti Muawiýaň zamanynda bular derýadanam aňry ötdüler. Bähr Meditaranadan Urupa tarap. Ana soň ýene-de Muawiýaň zamany ötüp gitdimi, bular desisa we planlar bilen dubara geldiler. Gelip, Hezreti Salahuddin Aýýubi rahmetullahi aleýh zamana çile Beýtul Mukaddesi işgal edenti ýahud. Ana soň Salahuddin Aýýubi dubara bulary Meditaradan ötürip goýberdi bährden Urupa tarap. Ýene Salahuddin wefat eden soň ýene bular geldiler ta hala bar bular. Ta hala Mekgededem bulaň ygtyýary bar, Medinededem ygtyýary bar, Afganystandam ygtyýary bar, Pakistandam ygtyýary bar. Kişwer islami bolsa ýahudyň ygtyýary bolmasa imkany ýok ol. Tüjara şularyň elinde. Beýtul Mukaddes awalin kybla bularyň elinde. Ana şul ýahud bul, bigana ýahud däl bul. Pygamberimiz aleýhissalam zamanynda jalaýwatan bolan ýahudlar bular. Hulasa, kabileý Beni Kaýnuka kamilen haly bolup, musulmanlaryň eline geldi. Ana indi bul takryban bir aý gazweý Bedirden soňdy. Indi geldik. Bir gazwa banamy gazwaýy Sawyk ýat bolýar, Sawyk. Gazwaýy Sawyk ýat bolýar. Ol närakam gazwate? Abu Sufýan takryban 200 däne jeňjulary Mekgeden alyp, Medinäniň serzeminine tarap geldiler. Bir dag bardy banamy Seýýip diýdi. Şol dagyň aşagynda bir wadi banamy Wadi Kanat diýer. Şol wadi çukurlyga gelip bular jaba-jaý boldular leşgeri bilen, 200 nefer bilen. Indi 200 nefer hom Medinä gelip hemle edip bilmiýorlar. Lakin çirki urjakdylar. Medinäniň biran aýallary ýa biran bir zaifleri çirki urkutjakdylar, niýeti şuldy. Ana soň Abu Sufýan diýýär, gije garaňky bolandan soň, ýanyna kança däne nefer aldy-da, leşgerinden, özi tagyry heýkel berip, şekilini tagyr berip, Medinä girip geldiler. Indi Medine pygamberimiziň nuktasyna gelen ýok. Merkeze gelen ýok. Medinäniň atrafy kabileýi Huýeý ibn Ahtaba geldi. Beni Kureýza wala. Beni Kureýzanyň kabilesine gelip derwezäni tak-taklatdylar. Huýeý ibn Ahtab derwezäň ýanyna baryp görse Abu Sufýan dur. Abu Sufýan aýtdy ki, Eý Huýeý, maňa ijaza ber içeri geleýin, istikbal etjek dämi diýdi. Huýeý ibn Ahtab musulmanlardan korkýardy, pygamberimizden korkýar. We Beni Kaýnukanyň üstüne gelen halatam kança gün bolan täle. Huýeý ibn Ahtab aýtdy ki, Hergiz däl diýdi. Abu Sufýan, Gelen ýeriňe dubara git, men seni içeri alyp bilmeýän diýip derwezäni pes beklediler. Abu Sufýan mundan naumyt boldy. Indi bardy Beni Naziriň reisiniň ýanyna. Beni Nazirem bir ketde kabilety, kalaty. Beni Naziriň derwezesini baryp kakdy kalanyň, onuň reisi gelip çykandan soň bolsa, reisi geldi, Abu Sufýan ijaza diledi içeri gelmäne. Onuň reisi şaraplar bilen, gyzlar bilen, fahaşyklar bilen Abu Sufýany içeri aldy. Içeri alyp gije mehmanlyk berdi, Abu Sufýandan istikballyk etdi. Amma munuň derdi dertde galdy soň. Kellesi dertde galýar bul Beni Neziriň reisiniňem aýandyda. Ana şo boldy ki Abu Sufýan aýtdy bizler diýdi Muhammede sabak görkezmek üçin geldik. Bizler çirki urjak diýdi. Ýaňky Beni Neziriň reisi aýtdy kaşki etseňiz şu rakam. Kaşki bir sabak görkezseňiz. Muhammet bihi semrip barýar Medinede diýdi. Bizlere gün galmady. Ana şo boldy Abu Sufýan diýip pes içeri leşgeriniň ýanyna bardy. Takryban bir 40-50 nefer iberdi ýene-de Medinä tarap. Bular geldiler Medinäniň içine girip gelip bir bag bardy, hurmanyň bagydy. Bul baga girip, kamilen şol bagbanam öldürdiler, şehit etdiler. Üýüni otladylar, daragtlar otladylar, hurmany otladylar. Ana şunýan halat edip otyrdy ki, Pygamberimiz habar tapdy. Pygamberimiz habar tapyp, ýanyna ashaby alyp, çapalady bulara tarap gaçdy bular. Ellerinde sawyk bardy diýer bularyň gazwa gelen bilen, urşa gelen bilen. Ýani un bardy. Ana bul unlarynam şo jaýynda taşlap gidip, bular mükemmel aýagy ýalaňaçlap Mekgä tarap gaçyp gitdi, gaýratam ýok. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam takryban Karkaratul Kudur diýen jaýa çil kowalap bardy bulary. Amma agşam te tutdurmady, bular Mekgä tarap Abu Sufýan mükemmel gaçdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yzynda galan gaçan şemşir, sawyk, biran zatlary ganymat alyp, dubara Medinä tarap geldi. Bul takryban Gazwaý Bedrden iki aý soň Zulhijje aýda te. Iki aý soň we Beni Kaýnukadanam bir aý soň, ol Zulkadanyň awwalynda jaraýwatan boldy, bul Zulhijjede te, bir aý soň, Bedrden iki aý soň bolýar. Bul ikilenji gazwa. Indi geldik üçlenji gazwa, Gazwaý Zi Amr diýer. Bedrden soň bolan. Gazwaý Zi Amr üçlenji ýylda boldy. Üçlenji ýylda Gazwaý Bedr ho ikilenji ýyl te, hijriniň. Bul üçlenji ýylda boldy. Gazwaý Zi Amr nädip boldy? Kabileýi Beni Salaba we kabileýi Muharib. Iki kabile beter ketde kabileti Mekgede etrafynda. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselama habar ýetişdi ki, şul iki kabile Medinä tarap leşgerlerini ýygnap gelip otyr diýdi. Medinä hamle etjek bolýar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam fawran öz janyşyny Hazret Osman razyýallahu taala anhuny taýyn etdiler. Hazreti Osmana aýtdy, sen namaz ber, göz gulak bolup dur. Başga çizik eline şemşir alybilýär, Pygamberimiz gapdalyny aldy-da hereket etdiler. Hereket edip, takryban Pygamberimiz 450 nefer ýanyna alandy, 450 mujahide. Gapdalyny alyp, kabile-i Beni Salaba tarap hereket etdiler. Lakin, ýarym ýola gelen pylan bir nefer destgir edip tutup aldylar. Ýarym, ýarym ýola gelen pylan, jasusdy. Soň muny soraşdyryberseler, Beni Salaba diýen taýfadan ekeni. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, sen korkmagyn, iman getir, musalman bol, seni azat ederis diýdi. Ana soň bul Beni Salebek urşa gelip otyr, jasusyny goýanty, jasusy musalman boldy ýolda. Musalman bolup, Pygamberimiz aleýhissalatu adyna Hubar diýdi, Hubar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bular rahnamalyk etdi leşgeriň nideligine. Leşger nide urlan, urdu nide karar tapypdy, ana şoňa tarap side Pygamberimiz getirdi. Beni Salabanyň kabile leşgerleri gördi ki, musulmanlar side bulara tarap gelip oty. Mükemmel gelipdirler. Ana bular korkunjyndan dubara börini terk edip, gaçyp gitdiler Mekgä tarap. Ne Medinä gelibildiler, ne jaýynda durup istikamat edibildiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir çeşme bardy, benamy Zi Amr. Zi Amr diýip çeşme, bul gazwanyň adam gazwaýy Zi Amr boldy. Pygamberimiz şol çeşmäň ýanyna baryp, bir aýlap şo ýerde galanty, bir aýlap. Bir aýlap sukun we itminan bilen haýmalar urantylar, musulmanlar şo ýerde durdular ta inki merdumy Mekge, atrafy Mekge bilsin ki musulmanlar zaif däl indi. Pygamberimiz bir aý dowam etdi manasy näme etdi gel gaýratyň bolsa diýdigi bolýa. Ýagny gel hulasa. Ana şo boldy ki bular gelibem bilmedi başgam edip bilmedi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir aýdan soň dubara Medinä tarap hereket edip gitdiler. Indi geldik Kâb ibn Eşref. Kâb ibn Eşref ýaramaztaryn ýahud Pygamberimize çizi ki desise etýärdi şul ýahud desise etýärdi. Şaýyrdy. Pygamberimiziň aýallaryny sökýärdi, musulmanlara töhmet etýärdi. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ashabyny bir gün ýyňladylar-da, aýtdy ki, Kim Kâb ibn Aşrafdan meni dyndyryjak diýdi. Kim diýdi, Kâb ibn Aşrafdan meni dyndyryjak, musulmanlary dyndyryjak el götersin diýdiler. Şolaryň içinden takryban kança nefer el göterdi, ana inşallah onuň halatyny gelýän kysmatda beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.